26-njy maýda Daşowut welaýatynyň gaz üçünçülük edaralarynyň işgärlerini Sewitin iri ýadygärlikler toplumlaryna ziyarat alyp barýan bir minibus we Toyota Sienna kysymly mikrobus Daşowut könürgen çykary ýolunyň ugruna Buldumsaz etrawynyň Aşgabat Daýhan birleşiginiň goloýunyna ýol helakçylygyna uçrady. Köçe ýol hadisasyna 15 adam helak boldy. Bir näçe adam yaralandy. Bu barada Zatyk radiosynyň habarçysy 4-nji ýylyna maglumat berdi. Daşowut şäherinden we Şabat etrawynyň bolan energetika pudugynyň işgärleri Saparma Türkmenbaş etrawynyň çägine ýerleşýän Ibrahim Edhem ýadygärligine we Ilat arasyna 360 erenler ady bilen tanalýan Necmeddin Kübra ýadygärlikler toplumuna ziyarata barýan ekeni. Daşowut könürgen çykary ýolunyň ugry bilen Ulaw kerweniniň başyny çekip barýan minibus Buldumsaz şäheriniň merkezinden 15 kilometr çembeti Demirgazyk Günüwatarda ýerleşýän Aşgabat Daýhan birleşiginiň deňine dolandyrşy ýitirýär we ýoldan sag tarafa çykyp 4 gezek togulanýar. Minibusdaky 15 adamdan gynansak-da 2 adam hem aman galmandyr. Ýöne ulagy 16-njy bolup, iň soňunda münüp ýetişen 5 ýaşly bir çagy helakçylykdan halas boldy. Ol ulag togulanyp başlanda gapdal penjereden ýere gaçypdyr. Çagyjyň burnu hem ganamandyr. Ýöne gorkupdyr. Diýip wakanyň şaýatdyra Zatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. İşgärler kollektiwiniň Toyota Sienna kysymly awtobusy bilen esasan denanlardan ibarat ikinji topor hem ýol hadisasyna uçrady. Minibusyň ýzynyň gelýän ulaw hem aljyraňlyň arasyna birden çepe sowlýar. 8 adamlyk ulagdaky aýal gyzlar agyr sketlenmeler bilen hastahanalara ýerleşdirildi. Diýip wakanyň şaýatdyra edýär. Zatyk radiosynyň habarçysy bu sebäpde soňky wagtlarda ziyarethana ýoluny awtobus helakçylyklarynyň has köp hasaby alınıp başlanyny habar berýär. Demirgazyk Türkmenistanyň möhüm ziyarethanalar UNESCO-nyň bütün dünýä mirasyna girdilen ýadygärlik toplumlary ýerleşýär. Bu sebäpde aprel aýyna aşyk aýdyň pir ýadygärlikler toplumuna barýan 12 adamlyk bir minibus hem ýol helakçylygına uçurapdyr. Yerli ýaşaýjylar sebäpdäki çykonokly ýollaryň adam itkilerine getirýän ýol ulaw hadisalaryna sebäp bolýanyny aýdýarlar. Ýollar erwet, welaýatyň içindäki ýollar dagydy. Soňky 2 ýyl bäri Daşowut könürgen çykary ýolunyň ugrundaky çukurlar asla ýamalmaýar. Diýip bir yerli ýaşaýjy aýdýar. Zatyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýakyn wagtda könürgen şäheriniň goloýunyna 600 maşgala niýetlenen täze bir häzirki zaman obasynyň açylmagyna garaşlýanyny aýdýarlar. Açylış tabarasyny hökümet başçylarynyň belli orunmasarlarynyň we ministrlikleriň ýol başçylarynyň gatnaşmagyna garaşlýar. Ýöne yerli ýaşaýjylar şeýle dabaralaryň öňü tirasynda adat bolan ýollary awatlamak işleriniň magistralda henidem geçirilmeýänini aýdýarlar. Täze şäherçäniň açylış dabarasyna prezident gatnaşmaýar, ýöne belli ministrlikleriň ýol başçylary, vitse-premierler gatnaşsa da Daşowut könürgen awtomagistrali awatlanmaýar. Häzir ähli üns prezidentiň baryp görmegine we dabaraly açmagyna garaşylýan görogly gara ýoluny gönükdirilýär. Diýip guramoçylyk işleriniň habarly çeşmeler Zatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ma'lum bolşýal bir adam Zatyk radiosynyň çeşmeleri prezident Serdar Berdimuhammedowyň iýun aýynyň dowamyna Demirgazyk sebäti sapar etmegine garaşlýanyny habar berdiler. Ýurduň beýlik sebätlerinden hem ýol ulaw hadisalary barada habar berilýär. Zatyk radiosynyň ikinji habarçysy 3-nji iýuny Aşgabat şäheriniň Atamrat Niýazow şaýorunyň ugruna bolan ulaw hadisasyna bir adamyň helak bolanyny habar berdi. Beperway bolmadyk adamlaryň beren ilkinji kömegine garamazdan ýol hadisasynda agyr şeket alan adamy halat etmek başartmady. Diýip bir ýaşaýjy Zatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu arada Türkmen Nokot News neşri maýy aýynyň 2-nji ýarmyny Aşgabat Türkmenabad awtomagistralanyň ugruna 2 ýeňil awtobulagyň PTP çakışmagy netijesinde 7 adamyň helak bolanyny habar berýär. Neşir özüniň Telegram sahypasyna ulaw hadisasynyň bolan ýerine düşürilen video şekiller çap etdi. Bu hadisa Kön awtomagistralda bolup geçipdir. Yaramaz ýollar ýygzamlaşýan ýol hadisalaryny esas sebäp hökmüne görkezýär. Bu arada Zatyk radiosynyň Aşgabatda habarçylaryň gurrundaş bolan yerli synçylar İçeri işler ministrliginiň ýol güdüçüligi gurulugy tarapyndan sürüjülük şahadatnamalarynyň paýlanylmagyna ýol berilýän düzgün bodmalary, paraxorlugy, ulaw hadisalarynyň sebäpleriniň hataryny agdaýarlar. $500-600 möçberinde para berip synagdan geçit edilip, okady sertifikat bu tölegiň daşyndan sürüjülük şahadatnamasyny alyp bolýan mahaly ýollarda ulaw hadisalary bolup geçer. Diýip bir yerli ýaşaýjy sürüjülük şahadatnamalarynyň paýlanylmagyna ýol berilýän düzgün bodmalary ünit çekdi. Türkmenistanyň içeri işler ministrligi ýol ulaw hadisalary barada hasabat bermeýär. Döwlet ýeçiligine köpçülikligiň habar berişleri işleri ýurtda bolup geçen ýol helakçylyklaryny agdamaýar.
3-nji ýylyna Irden Mara welaýatynyň Sevit merkezine velosipedli ýürüýüşlere mejburi çekilen käbir büdjet işgärleri çäranyň dowamyna saglyk problemalaryny başdan geçirdi. Tas ýüregim agzymdan çykypdy. Dip mejburi ýürüýüşe gatnaşan bir büdjet işgäri çäreden soňra Datyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Howa yssybagyň kölegesinde otursaň demeňiz ordan alyp bolýar. Dip beýleki bir büdjet işgäri aýtdy. Mara şäherine 3-nji ýylyna bütün dünýä velosiped günü münasibetli köpçüliklerin tigir ýürüýüşi geçirildi. Şäheriň Kemine we Moňlenepes köçelerine gurnulan çäre ýokary hujaýynyň talipleri, döwlet idara kärhanalarynyň şol sany bilim we terbiýeçilik idaralarynyň saglygy goraýyş pudugynyň esasan ýaşy işgärleri mejburi çekildi. Her bir idaradan takminan 3-4 işgär tigirli ýürüýüşe gatnaşdyryldy. Ýürüýüş Kemine köçesinden Badylga aldy we Moňlenepes köçesine tamamlandy. Howanyň temperaturasy Mara welaýatyna duşanbe güni 36 gradusgacha ýokarlandy. Ýürüýüşe gatnaşan käbir büdjet işgärleri saglyk problemalaryndan şikayet etdi. Adamlar adat bolsaýaly Irden saat 7-de Kemine köçesiniň başlanýan ýerindäki Badylga nokudunda jemlendiler. Adamlar jemlenip ýola düşýän çäler saat 8 bolup geçdi. Howa gyzyp başlady. Biz Moňlenepes köçesinde gurnulan pellehana baryp ýetýänçäk saat 10 bolup geçdi. Issy howada velosiped sürmek agyr degdi. Demiň zordy ýetýär. Biz bolsa pedal aýlap uzak ağırlygy geçmeli bolduk. Biziň aramyzda velosiped sürüp husyny ýitirenler hem boldy. Tiz kömek işgärleri olaryň burunlaryna bir ýakymsyz is gadyp husyny getirdi. Soňra bize haýalçyk sürüp dinç almaga ruhsat berdiler. Dip ýürüýüşiň dowamyna saglyk problemasyny başdan geçiren bir büdjet işgäri gurrun berdi. Çäre gatnaşanlaryň arasyna burunlary ganan büdjet işgärleri hem boldy. Olar şeýle çäreleriň howa gyzmazdan dol Irden 5-6 aralygyna geçirilmegi boýunça isleglerini beýan etdiler. 3-nji ýylyna ýurdun beýleki sebitlerine hem velosipedli ýürüýüşler geçirildi. Döwlet medeniýetyna görä Aşgabatda geçirilen tigirli ýürüýüşe prezident Serdar Berdimuhammedow hem gatnaşdy. Galyp etse de golaýdan çylyp ulanylmagy berilen awtobanyň Mara Tejen Aşgabat bölegine takminan 335 km aralykda velo marafon hem geçirilipdir. BMG'nyň baş assambleýasyna Türkmen hökümetiniň başlangyçlary boýunça bütün dünýä velosiped güni ulan edilen 3-nji iýun Türkmenistany we daşary ýurtlarda hereket edýän türkmen wekilhanalaryna giňden belenip geçilýär. Häkimetler bütün dünýä velosiped gününe mejburi velosipedli ýürüýüşler gurulmalaşdyrýarlar. Aşgabatda bu sene münasibetli velosiped binasy guruldy. Şeýle Türkmenistanyň 2018-nji ýylda geçirilen köpçüliklerini velosipedli ýürüýüş iň köp adamly velosiped sapagy hökmüne Şeýle 2019-njy ýylda Aşgabatda geçirilen beýleki bir ýürüýüş iň dowamly we bir nizamly geçirilen velosipedli ýürüýüş hökmüne Guinness Rekordlar kitabyna girdi. Döwlet mediýasy bu çäreleri sagdyn durmuş ýöreleri hökmüne wagt edýär. Ýöne mejburi çärelerde burnu ganaýan, huşuny ýitirýän adamlar barada habar bermeýär. Balkan welaýatynyň telekeçileri soňky bir aýyň dowamynda sowdanyň juda pes bolandygyny, Sevitin bazarlarynyň we dukanlarynyň hiridarsyz boşap galandygyny aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň Sevitin bazarlaryna aýlanan habarçysy bilen anonim şertde söhbetdeş bolan telekeçileriň ençemesi özleriniň uly maddi ziýan çekendiklerini gurrun berdi. Gyzylarwat, Balkanawat we Türkmenma şäherleriniň daýhan bazarlaryna aýyň başyndan bäri sowda ýok. Bazarlaryň şu derejede boşap hyrydarsyz bolmagy bilen bagly ýagdaý soňky gezek Covid pandemiýasy döwründe bolupdy. Dip azyk sowdasyny edýän Gyzylarwatly telekeçi aýtdy. Telekeçiler bazarlarda aljylaryň ýoklugy sebäpli satyn alan gökbakça we et önümleriniň çüýräp zaýa bolandygyny we bu önümleri zewile oklamagy mejbur bolandyklaryny hem aýdýarlar. Yüzlerçe kilogram gawunum çüýräp zaýa boldy. Şu aýda tekçelere satyw goýan pomidor, hyýarlaryň hem 90 göterim çüýräp zaýa boldy. Bu önümleriň bir bölegini mallary iým hökmünde beren bolsak, köpüsini mal imi hökmünde hem ulanyp bolmady. Bular zewile oklamaga mejbur bolduk diýip telekeçi belledi. Balkanawadyň daýhan bazarlarynda guradylan miweleri satýan bir söwdeger şu aýda söwdanyň pesligi zerarly, hatda söwda tekçesiniň salgydyny töler ýaly hem pul gazanmandyklaryny aýdyp özleriniň uly maddi ziýan çekendiklerini aýdýar. Adamlar bazara gelmegi tas dolu besetdiler. Diňe azyk däl, egin eşik bölümlerinde hem söwda ýok.
Telekeçilerin käbir haritlara aksiya ılan edip, ýagny 2 harit alana biri muht diýip, haridar çekmek maksady bilen eden bu hereketleri hem netije bermeýär diýip Balkanawatly telekeçi aýtdy. Söwdanyň pes bolmagynden diňe hususy telekeçiler däl. Eýse döwlet eýetçiligindäki azyk dukanlarynyň söwdegärleri hem şikayet edýärler. Türkmenmaşynyň 2-nji belgili dukanynyň bir satyjysynyň habarçymyda aýtmagyna görä, may aýynda ilatyň gündelik sarp edýän esasy azyk haritlarynyň biri hasaplanýan, unyň aljysy hem tas bolmady. Aprel ayında adamlar 200 manatlyk hili pes uny satyn almak üçin nowata durardy. Adamlara may ayında näme bolanyny düşünmedik. Dip dukan satyjysy anonim şertde gurrun berdi. Adatlyk bazarlarda ilatyň satyn aljylyk ukybynyň pese gaçmagy we onuň sebäpleri barada yerli söwda resmiýetlerinden tesvir alyp bilmedi. Telekeçiler söwdanyň pes bolmagynyň sebäbini ýurtda dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň giňeýran işsizligiň, haritlaryň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň arasynda ilatyň aljylyk ukybynyň peselmegi bilen düşündirýärler. Soňky ýyllarda Türkmenistanyň dürli sebitlerinde söwdanyň pes bolmagy bilen bagly ýagdaýlar ýygy-ýygydan ýüze çykýar. Şu ýylyň başynda lewaply telekeçiler sebitiň iň gelim gidimli bazarlarynda aljylaryň juda azalandygyny, ýanwaryň krizis aýy bolandygyny gurrun beripdiler. Aprel aýynda Aşgabatly synçy ýurda import edilýän haritlaryň we hyzmatlaryň valyutanyň gara bazar bahasyndan, aýlyklaryň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň bolsa resmi kursdan hasaplanylýandygyny, bu ýagdaýyň bolsa ilatyň satyn aljylyk ukybyny pese gaçyrýandygyny aýtdy. 27 mart 9 aprel aralygynda Aşgabatda bolan halkara pul gaznasynyň ekspertleri saparyň ýygyany çap eden beýanatynda Türkmenistana valyutanyň resmi hümmetine gaýtadan seretmegi we düýpli üýtgetmegi maslahat berdi. Beýanata görä Türkmenistanda valyutanyň resmi we resmi däl hümmetini birleşdirmeklik ykdysady ýoýulmalary we dolandyryş gowşaklaryny azaldary. 2016-njy ýylyň ýanwarynda daşary ýurt pullarynyň resmi çalşygyna gadançylyk ýerden Türkmenistanyň häkimetleri dollaryň resmi kursuny 2015-nji ýyldan bäri 3,5 manat möçöründe saklap gelýär. Bu aralykda onuň gara bazardaky bahasy 6 esse gymmatlap 20 manada ýetdi.